Türkmenistan'ın çağı doğrulayan öýlerine täze doglan çağalaryň kanun taýdan resmileşdirilmeden üçüncü taraplara peşkeş esasyna ogurluk berilmegi bilen bagly ýagdaýlar ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Esasan enesi tarapyndan ýüze wurilen çağalar ogurluk berilýär diýip bir welayet saglygy goraýyş bölümindäki çeşme aýdýar. Türkmenistanyň Maşgala kodeksine salgylanyp çeşme bu ýerde adaty çağı gaçakçylygy barada gurrun barýanlygyny hemde bu işlere yerli administrasiýalaryň we çağı dogurlayan öýleriň ýol başçylarynyň baş goşýanyny aýdýar. Adatlygyň habarçysyna ýangy ýakyny bir welayet çağı dogurlayan hastaxanasynyň baş lukmanyna 15.000 manat berip täze doglan çağany ogurluk edinen bir maşgala bilen gurrundaş bolmak başardy. Adatlygyň bir welayet saglyk goraýyş bölümindäki çeşmeti täze doglan çağlaryň gaçakçylygy barada 2020-nji ýylyň ahyrlaryna gurrun beripdi. Çeşmeniň ygtybarly maglumatlaryna garamazdan adatlygyň redaksiýasy şonu bu barada habar bermekden saklandy. Çünki şeýle ýagdaýlaryň sistematik häsiýeti ýedigi barada bizde başga subutnama ýokdy. Bunyň başynda adatlygyň habarçysy başga bir sebitde welayet çağı dogurlayan hastaxanasynyň baş lukmanyna 15.000 manat pul töläp täze doglan çağany ogurluk edinen bir maşgala bilen gurrundaş bolmagy başardy. Azatlyk öz gurrundaşlarynyň gildenligini we howpsuzlygyny göz öňünde tutup olaryň atlaryny hatta ýaşaýan ýerlerini ma'lum etmekden saklanýar. Çeşmeniň hemde ýaş enatlaryň ynanjyna görä çağany ogurluk edinmegiň aýby ýok. Sebäbi şeýle ýagdaýda çağı ýetim galmaýar we mehir bilen gurşalan maşgalada öňüni besýär. Ýöne adatlyk bilen töhbetdeşlikde olar çağı gaçakçylygyny adatlaşdyran emeldarlaryň hereketini ýadgarýarlar. Biz öz çağamyz edil özümiziňki ýaly süýýäris. Biz muňa gaty köp garaşdyk we bu biziň durmuşymyzyň iň bagtly pursaty boldy. Elbette biz ähli zatlaryň kanuny edilmegini isleýärdik. Ýöne bizde pul bermekden başga çykalga ýokdy. Ýöne biz çağamyzy satyn alynan hasaplamaýarys. Ol biziň öz balamyz diýip 30 ýaşly Ardygül gurrun berdi. Onuň adamsy döwlet Ardygülden 2 ýaşly. Olar 2013-nji ýylda durmuş kurdular. Ýöne jübitleriň biriniň saglyk ýagdaýy sebäpli 7 ýyllap çağı galmandyr. Ogurluk edinmek barada biz 3 ýyl mundan ozal karar aldyk. Biz häkimligi we etrawyň raýat ýagdaýlarynyň namy ýazgylary edarasyna ýüz tutdyk. Biz zerur bolan ähli resmi namlary taýýarladyk we munyň üçin bir topar para berdik. Biz baý maşgalada näl ýöne biz hemme zada taýýardyk. Biz hemme zada para bermeldigini bilýärdik. Şonuň üçin pul topladyk. Ýöne raýat ýagdaýlarynyň namy ýazgylaryna biziň meselemizi süýndirýärdiler. Meniň ýoldaşym işsiz bolan soň we maşgalany ýeki ödümiň ekleýänligim üçin howsarlyk we howandarlyk edaralarynyň biziň haýyşymyza garamagynyň köp wagt alýanyny aýdýardylar diýip döwlet aýdýar. 2020-nji ýylyň güýdünde döwlet nowatdaky gezek etrap raýat ýagdaýlarynyň namy ýazgysy edarasyna sapar edenine jogapkar işgärleriň biri onu ogurluk edinmegiň aňsat täri bilen tanyş etdi. Şol bir wagtyň özünde raýat ýagdaýlarynyň namy ýazgysy edarasynyň işgäri döwletiň maşgalasyna täze doglan çağany ogurluk edinmegiň mümkinligini we olaryň çağany bäbeklikden terbiýelemegiň bagtyarlygyna iyi bolup biljekdiklerini gurrun berdi. Men ozal çağı dogurlayan öýde ulalaşyp çağlaryň ogurluk alynýanlyklary barada eşidipdim. Ýöne meni tanyş ýokdy. Üstesine de munyň bahasy öte ýokurudy. RYNY edarasynyň işgäri bolsa çağı dogurlayan hastaxanadaky bir lukmanyň adyny berdi. Onuň kömek edip biljekdigini aýtdy we munyň gaty gymmada düşmejekdigini gurrun berdi diýip döwlet ýatlaýar. Ol öýüne baryp Ardygül bilen gepleşdi. Köpden bäri netijesiz garaşan Ardygül bu teklife ikellep yapışdy. Ýüze wurilen çağı ýetimler öýüne düşeninden onu ogurluk almagyň aýby ýok ahwetin diýip Ardygül aýtdy. Türkmenistanyň Maşgala kodeksiniň 108-nji maddasyna laýyklykda ogurluk edinmek isleýän adamlar degişli arzu bilen ýaşaýan ýeriniň häkimligine ýüz tutmaly. Soňra bu işe howsarlyk we howandarlyk hemde raýat ýagdaýlarynyň namy ýazgylary edaralary garaýar. Türkmenistanyň kanunçylygyna görä çağı dogurlayan öýleriň işgärleri çağalaryň ogurluk berilmegine goşulyp bilmeýär diýip adatlygyň çeşmet aýdýar. Welayet saglyk goraýyş bölüminiň bir işgäri şu ýylyň başynda adatlyk bilen söhbetdeşlikde bu ýerde adaty çağı gaçakçylygy barada gurrun barýar diýdi. Bu bir çağı sewdasy. Olar muny ýygyderli ýoly goýdular. Bir çağanyň bahasy bir näçe 100.000 manada çene çykyp bilýär. Türkmenistanda ogurluk edinmek prosesi gaty kyn. Çağany ogurluk alýan adamlar para peşkeş bilen bagly köp çykdy jetmeli bolýarlar. Onlar edara aylanmaly we olaryň ählisine de para bermeli. Adamlar mesele çözülýänçe ýyllap garaşmaly bolýarlar. Galyberse de ýetimler öýlerine uly ýaşly çağalary ogurluga teklip edýärler. Çağaty bolmadyk barlykly maşgalalar gunnawdaky çağany
ogulluk almak üçin we onu bäweklikden öz çağalary ýaly ösdürip ýetişdirmek üçin islenlik mösberde pul tölemäge gaýyl diýip adatlygyň çeşme taýdýar. Adatlyk geçen ýyl Lewap welaýatyna yerli ýetimler öýlerinden ogulluk çağı edinmäge finansiýan maşgalalaryň zerur resmi namlarynyň bardygyny garamazdan köp bagytlap garaşmaly bolýanlyklary barada habar berdi. Eger sorulýan pulu gep gurrunsyz töleseň gysga wagtyň içine çağany ogulluk alyp bolýar. Çağı dünýä ýenine adatça ogulluk almak üçin ähli resmi namlary ýam taýýar. Sebäbi ähli ýerlerde hemme zat öňünden ulalaşylýar diýip adatlygyň töhbetde şaýdýar. Onuň sözlerine görä soňky ýyllarda çağı dogurýan eneleriň öz çağlarynyň ýüze gurýan halatlary köpelýär. Bu bolsa çağı dogurýan öýlerde yerli administrasiýalarda emeldarlar bilen ulalaşyp işleýän jogapkar adamlar üçin girdiji çeşmetine urilýär. Täze dogulýan çağlardan köplenç göwrelik alan we abort etdirip bilmedik ärsiz ýaş aýallar ýüze gurýar. Türkmenistana ýörüýte toparyň ruhsady bolmadan abort etdirmek kyn şeýle ýagdaýda bu aýallar dogun garandaşlarynyň talaby bilen ýa-da özleri başga sebäplere gidýärler we ýam çağı dogurýan hastahanada çağıdan ýüze gurýarlar. Ýöne çağı dogurýan hastahanalaryň lukmanlarynyň emeli enelik hyzmatyny hödürleýän halatlary hem bolýar. Emma bu gymmat wediňe barlykly maşgalalary el ýeterli diýip çeşme aýtdy. Ol öz sebitini ogulluk edinmek isleýän adamlaryň welaýet çağı dogurýan hastahanasynaky jogapkar işgärlere öňünden ýüz tutýanlyklaryny we nowaty ýazylmak üçin öňünden paranyň belli bir möçberini töleýänliklaryny aýdýar. Paranyň möçberi 10.000 manatdan 100.000 manata çenle çykýar. Egerde meselem ogulluk edilmek isteyen adamlar çağany gysga wagtyň içine almak isleseler, onu laýyk dalaşkar peýda bolan badyna lukman olar jaň edip habar berer ýaly paranyň epesli bölegini öňünden berýärler. Sebäbi köplenç çağadan ýüze gurmagy planlaşdyrýan aýallar lukmanlary öňünden ýüz tutýarlar. Şeýle ýagdaýda lukmanlar heniz dünýä ýenmedik çağanyň hem sewdasyny ýerler. Galy berse de çağanyň biologik enatasy diýir bolsa, çağanyň ogulluk almagy olaryň razylygy bilen amala aşyrylmalydyr. Ýöne ogulluk edinmek isleýän adamlaryň köpüsi çağanyň enesi bilen tanışmak islemeýär. Muny hem goşmaça töleg bilen aňsat düzedip bolýar diýip çeşme aýdýar. Arzugul bilen döwlet welaýatyň çağı dogurýan hastahanasynyň täze dogulan çağany gysga wagtyň içinde ogulluk almak üçin 15.000 manat pul töläpdirler. Ýöne olar Türkmenistanyň müňlerçe maşgala ýetim çağlary ogulluk edinmäge taýýar wagty çağı sewdasynyň edilmegini jinayet we ahlaksyzlyk hasaplaýanlyklaryny aýdýarlar. Ýöne özleriniň şeýle usul bilen ogulluk edinenliklerini ökünmeýänliklaryny aýdýarlar. Biz ýene de şeýle hereket ederdik. Elbetde 15.000 manat biziň üçin köp pul. Biz bu pulu zerur azyk haritlaryny satyn alyp bilerdik. Meselem, çağı ýymitiniň bir gutusy 200 manat ýöne şonda da enat bolmak bagtyna ýetmek üçin garaşylan ýyllary pul bilen deňeşdirip bolmaýar diýip döwlet aýdýar. Adatlyk radiosynyň saglyk ministrliginden hem de gurrundaşlarymyzyň aýdýany welaýatynyň häkimliginden we çağı dogurýan öýünden kommentariýa almak üçin eden dowamly finansyklary netije bermeýär. Koronawirusu boyun almayan Türkmen häkimetleri maska rejimini täzeden güýçlendirýär. Bundan bir ýyl töweregi ozal şu günler bütün dünýä saglygy goraýyş guramasynyň COVID-19 missiýasy Türkmen hökümetiniň haýyş boýunça Türkmenistana baryp görmek üçin we ýokunja garşy ýurdun öňüne alyş şäherlerini seljermek üçin Aşgabatda gitmäge taýýarlyk görýärdi. Halkara saglyk ekspertleri Türkmen paýtagtyna ayak basandan bir hepde töweregi soň Türkmen häkimetleri ýurt boýunça maska rejimini güýje girdi. Adatlyk radiosynyň habarçysy maska rejiminiň şu günler marda gaýtadan güýçlenýändigini habar berýär. Bu çäreler prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýurtda kesellerin ýaýramagyna garşy görüşýän adatdan daşary topar bilen ýylyny geçiren ikinji ýygyna onuň ýygyanyna gabat geldi. Halkara saglyk ekspertleriň Türkmenistana eden saparynyň dowamyny ýurdun saglyk ministrligi 12-nji ýylda birden ýörüýte maglumat çap edip ýurt raýatlaryna maska giýmegi maslahat berdi. Ministerlik bu talabyny howanyň düzümine tozanyň agdyklyk etmegi hemde tozan bölejikleri arkaly döräp biläjek türlü ýokunç keselleriň öňüni almak maksady bilen düşündirdi. Koronawirusu aglamady. Munyň ýygyany Türkmenistan maska rejimine gödäwçilik etmek üçin bir wada harby we polisiýa güýçlerinden peýdalandy. Ma'lum bolýar 2019-njy ýylyň aýaklaryna Hytaýdan ujalyp bütün dünýäge ýarap başlanan koronawirus epidemiýasy 2020-njy ýylyň martyna pandemiýa elan edildi. Munyň ýygyany virusyň ýaýramagyny haýallatmak tagyrlarynyň şäherine hökümetler adamlara maska giýmegi, sosial aralygy saklamagy maslahat berdi we petikleme çärelerini güýje girdi. Türkmenistan şu wagt içinde öz şäherine hiç ýyly koronavirus hadisasyny hasap almady.
Şu wagtda çene dünýäde bu kesel bilen 3 milyon 900 miňden gowrak adam öldü. 182 milyondan gowrak adamy kesel ýokuşdy. Azatlyk radiosynyň yerli habarçysynyň maglumatlaryna görä ýurtda şu günler maska rejimi täzeden güýçlenýär. Mary şäherine maska düzgünine gödäwçilik etmek işlerine hukuk goraýjy edaralaryň raýat eşikligi, polisiýa uniformaly adamlar gatnaşýar. Habarçy maskalary täzeden gödäwçilik tolkununa marada 27-nji iýulna bat berilendigini habar berýär. Onuň sözlerine görä raýat eşikli elleri rasiýaly adamlar we ýol polisiýasy köçelerde ulaw sürüjileriniň maskalaryny barlaýar. Olardan düzgünüň dogry berjay edilmegini talap edýär. Maska rejimini dogry berjay etmeýän käbir sürüjiler bu ýagdaýy yssyk howa şertleri bilen düşündirmäge finansiýarlar. Biziň ulawmyzda kondisioner ýok, howa ysy. Dem almagymyz kynlaşýar diýip bir sürüji maska düzgünüň töweregindäki aladalaryny beýan edýär. Ýene bir sürüji özüniň maska düzgünini berjay etmeýändiginiň sebäbini gartaşan ýaşy bilen düşündirýär. Ýaşymyz gartaşan soň howada ysy bolan soň burnumdan dem almak üçin maskamy burnumdan aýyrdym diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy bir uly ýaşly sürüjiniň ýol polisiýasyna aýdan sözlerini sitirleýär. Awrail halkara saglyk edaralarynyň barlyklary köpçülik ýerlerine maska giýmegin keseliň ýaýramagynyň öňüni almakda täsirlidigini subut etdi. Halkara finçiler türkmen häkimetleriniň başyndan bäri pandemiýany äsgermänligini, oňa garşy wagtal ýüzärlik bilen görüşendigini aýdýarlar. Habarçynyň maglumatlaryna görä maska düzgünine gödäwçilik işleri Bayramaly şäherine we Mar vilayatynyň beýleki etraplaryna 29-njy iýulna güýçlendirildi. Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman senawaty ministrliginiň resmi web-saýty ýeke sözlem bilen raýatlary maska giýmegi we 2 metr howpsuz aralygy saklamak duýdurýar. Ministrlik bu duýdurşyny saglygy berkitmek üçin näp düşündirýär. Koronavirusy agzamaýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä polisiýa işgärleri etraplary we obalary aýlanyp maska düzgünini dogry berjay etmeýän adamlary polisiýa bölümlerine alyp gidýär. Tutsak edilýän adamlaryň agla we köplügi aýal adamlar. Erkek adamlar ylgap gaçýarlar diýip bir marly ýaşaýjy gurrun berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä polisiýa işgärleri obalarda jaý salýan usulary çenli, kerpiç taşıyan adamlara çelini maskanyň ýok diýip polisiýa bölümine gidipdir. Guruluşçular yslyk howada öýleriniň jaý salýanlyklaryny, kerpiç, palçyk we çagyl daşaýanlyklaryny aýdýarlar. Hem de agyr iş bilen meşgul bolan soň demleriniň ýetmeýändigini aýdýarlar. Ýöne polisiýa işgärleri öýlerini plan dolmagyny tapşyrylyny aýdyp bolary polisiýa bölümine alyp gidýär we jerime ýazýar. Zordan iş tapdyk, ujuýpsyz baha iş gepleşdik, onuň ýarty puluny polisiýa bermeli bolduk diýip bir guruluşçusy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Galibertede habarçynyň maglumatlaryna görä şäherlerde we etrap merkezlerine polisiýa işgärleri, edara kärhanalary we dukanlara duýdansyz girip maskasyz adamlary ýa-da maska düzgünini dogry berjay etmeýän adamlary tutsak edýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä etraplaryň birine bir dukanyna polisiýa tarapyndan tutsak edilen bir maskasyz adam özüniň saglyk işgärdigini aýdyp özüniň virusa garşy vaksina kabul edenligini düşündiripdir. Polisiýa virusa garşy vaksina kabul eden medisina işgärinde maskasyz ele salan beýleki adamlaryny yürüýte awtobusa mindirip polisiýa bölümine alyp gidipdir. Awtobusyň içi dıknyşyk, adam gatykän, adamlar oturmak beýlede dursun, dik duranlaryna bir-birlerine degip bir-birleriniň ýüzlerine dem alýarlar. Olar bir näçe sagatlap awtobusyň içinde şäherleri we etraplary aýlanmaga mejbur edilýärler diýip bir şaýat Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Koronavirusy boýun türkmen häkimetleriniň maska düzgünini güýçlendirmekleri prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň kesellerin ýaýramagyna garşy görüşýän adatdan daşary topar bilen geçiren ikinji ýygnagynyň ýygyanyna gawat geldi. 27-nji ýylyna geçirilen ýygnakda Berdimuhammedow ýene de bir gezek ýurtda koronavirusyň ýokdugyny gaýtalady. Prezidentiň koronavirus boýunça ýylygyny geçirýän maslahatlary dünýäde virusa garşy tanzimi işlerinin dowam edýän wagtyny we koronavirusyň çalt ýaýrayan delta görnüşiniň adyndan 85 ýurtda hasap alınmagynyň ýygyanyna gawat geldi. Bu aralykda prezidentiň 27-nji ýylyna gol çeken kararyna laýyklykda Türkmenistan Hytaýyň Sinopharm kompaniýasynyň COVID-19 ýokunjugyna garşy 1.500.000 dozu vaksina satyn alar. Bütün dünýä Saglyk Guramatynyň 7-nji may hasabatyna görä Türkmenistan Hytaýyň Sinopharm kompaniýasynyň COVID-19 garşy BIVP vaksinasyny ölçägine gysgaly ýagdaýlarda ulanmak üçin hasap alypdyr. Mary vilayatynyň administrativ merkezinde barha etileşen maliýe we ady krizisiniň arasynda soňky günleriň dowamında taksi kireýleriniň narhy iň azyndan ýarym hisse ýokurlandy.
Bu onsuz hem pulsuzlukdan kösenýändigine aýdýan ýylata goşmaçy urgu boldy. Şol bir wagtda öz awtouloglarynda adam atnaýanlar nyrhy alasyzlykdan galdyrmaga mejbur bolýandyklaryny aýdýarlar. Ozollar marada takside 2 manada şäheriň islendik günjegine barp bolýardy. Indi adam başyna 3 manat bermeseň ulogy hem mindirmeýärler. Egerde ara has uzak bolsa taksiniň nyrhy 4-5 manada çelini hem ýetýär diýip marly ýaşaýjylaryň biri 26-njy iýunda yerli habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz şäheriň çetki sol tanda galkyny Samuradow Garagum ýaly inçime köçesinde jeňmeçilik transportynyň asla ýüremeýändigini, taksileriň nyrklarynyň hem ýokarlanmagy bilen adamlaryň köpsiniň tomsyň joklama ystasynda barjak ýerine ýürep aşmaly bolýandyklaryny hem süzüne goşdy. Dursuna gymmatçylyk tomsun gelmegi bilen gök önümler ardanar ütdük bilen olaryň bahasy hasam ýokarlandy. İşläp alýan aýlygymyz, iýjek çöregimize hem ýetmeýär. Derman almaga da gurbumyz çatmaýar. Kellämiz agyrsa da ony elimiz bilen basyp yzatyny aýyrjak bolýar. Taksileriň nyrhy hem artdy. Indi bir ýere barjak bolsaň, günüň aşagynda beýnini gaýnadyp ýürep aşmaly diýip atlandyrylmasyzlygyny soran marlalaryň biri nägileligini bildirdi. Bu ağırlıkta işsizlik zerarly öz awtouloglarynda adam gatnaýan hususy taksiçiler nyrklary özlerini bagly bolmaýan ýagdaýlar sebäpli ýokarlandyrmaga mejbur bolandyklaryny aýdýarlar. Ýol kireýini galdyrmakdan başga alajymyz ýok. Ulogyň ätiýaslyk saýlary hem dowamly gymmatlaýar. Iň azyndan ulogyň ýagyny çalysjak bolsaň, iň pethili ýagy guýduranda hem 300 manat bermeli. Ozal her ýag çalşylanda onuň filtrini hem täzeleýärdik. Indi diňe 4-nji gezek ýagy çalşanymyzda täze filtr oturýarys. Ulogymyzyň has tiz tandan çykýandygyny bilsegim, başga alajymyz ýok. Biz hem bu işsizligiň gymmatçylygyň arasynda çörek puluny tapmaly, maskaly eklemeli diýip, efirde adynyň paragy diýilip üýtgedilip tutulmagyny soran 50 ýaşlaryndaky marly hususy taksiçi aýtdy. Bizim hem her günümüz gaýgy gamda geçýär. Bir jaýda öýlenjege öýlendirip bilmän, göçsüge göçürip bilmän 6 adam bolup ýaşaýar. Çağlary agrym bolmaly diýip aýalym bilen jaýyň gapdalyndaky kepbä göçdük. Ýollaryň açylan pursady 1 minutum durman Türkiýe gitjek. Ömrümiň soňky ýyllaryny bu gabahatda geçirerin üýtmändim diýip parahat ýerli habarçymyza nägileligini bildirdi. Habarçymyz şäherara taksileriň nyrklarynyň hem 2 hisse gymmatlandygyny, ozal marmurgap ağırlygy üçin adam başyna 5 manat sorulan bolsa, häzir 10 manat talap edilýändigini bellidi. Resmi mitbuatda döwletiň satyn alýan awtobuslary, taksileri barada berilýän maglumatlara garamazdan ýurdun ýylatly tebitleriniň ählisinde hususy taksiçileriň işine mätäç bolmagynda galýar. Umumy ykdysady çökgünlüğün we gymmatçylygyň arasynda taksileriň nyrklarynyň ýokarlanmagy bilen türkmen häkimetleri öz awtouloglarynda adam atnaýan we emeli ýagdaýda kynlaşdyrylandygy aýdylýan ulug hyzmaty meseleleriniň çözüldüğüne goşan rahatlaryň garşysynda hem görüşmegini dowam etdirýärler. Azatlygyň ozaldy habar berişi ýaly aprelde ýol gözegçiligi polisiýasy Türkmenawatda Farabda öz awtouloglarynda adam atnaýan sürüjileriň onursatnyň mikroawtobuslaryny ellerinden alypdy. Öňkü ýyllaryň tejribesinden belli bolşy ýaly öz awtouloglarynda taksiçilik edip agyr ykdysady şertlerde maşgaly eklemäge çalışýan rahatlaryň uloglary patentsiz kanun gazanç edýändikleri sebäpli illerinden alynýar we bu mesele köplenç jerime ýa-da para peşkes bilen çözülýär.